Maltım mulu paragay Sam adam milen Oturma turma Zınkhar namart bilen sensi hüt gurma Gadırdan dostundan yüzün öwürme Barsaň depesine täj eder seni İçki sırın aýtmak her bir namarda Sırın ile ýaýyp paş eder seni Owry kezzap bilen owadoş bolma Malyňdan aýryp aç eder seni Soplar ýaňylyp aýtmaz senany Seher tursaň geçgey barça günäni Aýtmawar gıybas söz etmez anany Dogdogyň oduny duş eder seni Bir göç jigit näden ine ýar bolsa Jemalyny bir görmäge zar bolsa Aralykda bir şum rakyp bar bolsa Ýagşy dostuň bilen öç eder seni Maltym muly ile ýaýdyň nesihat Zınkhar yaman bilen bolmagyny ülpet Hudaý berse saga datly bir perzent Garrygan çağında ýaş eder seni